Kvartaran yaşa gördün mü? Kvartiran Awa. 17 yıl kvartiran yaşan oğlum da men. Kvartaran yaşaňda nämeden kötendin? Göçmek. Ondan ona göç. Ha, o kıyın oldu. Ay ayın pul gelende. Pul bermeli olan. Awa. So aladı da olaydan bulaya seyit geçiliyor da. Koltulduk mukara. Koltulduk mukara. Ay derro doli ya diyara. Başka näme bolup biler? Baram kadar nakar. Kadın nakar. Awa. Ina ol maskalan yanında orta ayır urun yana. Sen şol aktar biliyansan. Awa. So derdim oldu yapıyorsun. Acayden kötündüm de. Yine zahmet oldu. Ay, çalıp geliyor da. Pul tölemürler. Onun yem ay öyleydim onun reska. Hazay kanya hazay kaçlayan. O bunlarım geçti. Ilki bilen öz hocoluň ba wagty, öz iniň ataň oçok ba wagty edil grewne jaýda ýaşamak men pikirimçe ýalňyşmy hadýan. Ukraina ýaşamak ýalňyşmy hadýan. Esasy näme diýilýär? Şu dine de diýilýär. Ilki bilen enatan hormat goýmaly diýilýär. Hormat koymadyk bolana wa Yo, hormat goýmadyň bolanokda, şolaň ýanyna ýaşasaň ul bagtda her bir adam bärik dünýä büdümlik gelenokda. Şolar bar wagty şolaň ýanyna bolup, şolaň bir bagtyna goýup ýaşasaň, goýum hadýanyna begindirip ýaşasaň. Ýaşy niýetde bolmakdan gözenýär. Niýetiň ýagşa düýüp gowdatlar ymtylýar. Ýetatlar arzuwundan dänmeler, dilegden dänmeler. Şo zatlar etseň hemme zat ýoluny bolup gidýärler. Kvartaran yaşaňda nämeden kötendilýär? Kvartaran yaşaňda nämeden kötendilýär? Zaýfy kötendilýär. Pulluk kötendilýär. Arada wagty gelende. Nämeden kötendilýär? Ay bulaydan olaya näde telefon ýeteni bilýän. Kvartaran yaşaňda nämeden kötendin? Kvartrant ýaşaňda esasy nämeden kötendilýär ki? Näme o? Arasında bir diptat çalýan dara öýde. Şonu goňsuly gelýär. Jaýdan haçan bir jaý alarsam, haçan bir jaý alarkam dip arzuw edýärler. Ýöne arzuwlaryna diýetýärler. Kvartiradan közenýär, başga näme közenýär? O öýüňe ýetip duguşmada kösenýär. Kvartaran ýaşasaň näme olaydan olaya wagt derrew ýetýär-de. Wagtyň salymy ýok. Şoň üçin ýasady kelläň pikiriň şo. Şoň puly gadanmaly, şo innika ýapmaly. Şo düzgün. Yaşadım öyle böyle ben hep bir. Başta Änewde yaşadım kvartarantda, Änewden gatnap butary. Başta yol kreýti közendim. Yol kreými ýokdy daşy gaýtmana da. Başta taksi bol. Taksi bol. Gelnime marşrutka aýdýar, menim awtobusda aýdýar. Başta. Ýok, o levet şonu daro. Baş közenşi gördüm, goýum hadýar. Liboy baba, diňe kvartarantda da durmuşdy. Kvartarantda umman közenşi biraç gördüm, gatyny gördüm. Hiç bolýaşyň bilen. Öyle maşgalaňyny bile gördün şonu. Pulluk ködenämeden näme ködenýär başga? Şo ýetat birinji mezere şo aýyň soň geldige başlanýar da. Hajaýyny ködenýär. Öýüňe ýetinden. Wagtyna pul tölemedi. Ya garaşmasa. Ya pulu alırdı. Şo gowgadany uğradan gallar. Aýalarna. Bilýän bir ýerini ýöretýäň. Onu arendan gallarjak gelip söz berýärler. Şolar ýalak bolan. Siz hiç düşüňizde el telefon gördüňizmi? 2 edekmi? 1 edekmi? Ya aslamy? Aslında siziň düşüňizde el telefon görmeňiz düýünden mümkin däldir. Iň köp ulanýan guralymyz el telefonu bolsa-da, siz düşüňizde görüp bilmeýäňiz. Moş telewizor görensiňiz, moş köne el bilen şeýip aýlanýan telefonlar görensiňiz, ýöne intek el telefonu görüp bilmeýärsiňiz. Munyň sebäbi bilinmese-de, bilemek sözüň halamaýan insana ol üçin käbir teoriýalar öňe sürilýändir. Esaslarynyň biri hem simulasiýa teoriýasy. Simulasiýa teoriýasyny aslında hemme GTA oýunyna ýaly bir oýun we programmadan ibaratdyr we programist intek düşümde el telefonu goşan däldir. Ýagny täze geljek abnawiýanda el telefon düşümde goşulur we internete girip bilersiňiz we telefonuňyzdan jaňlaşyp bilersiňiz. Täze abnawiýanda gelip gelmediň nädip bilen diýen bolsaňyz, düşümde TikTok görüp uran bolsaňyz, onu
gutlayan siziň hem täze abone bilen ýaňyz gelipdir, diýmekdir. Ýagny siz düşmüňizde hiç el telefony gördüňizmi? Sagat geç boldy. Ýöne okuýuňyz sonokmy? Patology seredip ýadadyňyzmy? Kelleňizi bildirýär pikirler. Ýöne siz diýmezäňiz ýa-ni onu şol iki ýol barlap görüň. Birinji ýol diliňizi damaňyza degirip saklaň. Ýagny agdyňyzyň ýokary tarapyna diliňizi degirip belli bir wagt saklaň. Ortaça 5-10 minut arasy saklaýaňyz. Hem diliňiz ýadar, hem içiňizdäki ýadar. Ýuwaş bilen köşeşer we ýatyp galarsaňyz. Ikinji ýagdaýda hem öňkü pikirleriňizi aýyrmak üçin täze pikirler bilen garyň. Ýagny A harf ýa-da B harf, haýsy harf aklyňyza gelse, garyň. Ýagny A harfmy? Amerika, adam, aşk, araba, A harfdan gelen näme bolsa sanaň ýa-da bu torara ikinji harpa geçin, üçüncü harpa geçin. Ortaça 3 ýa-da 5 harpdan soň siz ýatyp galarsyňyz. Bul 100 metr ýüpü aýryp eline 1 metr ýüp beren ýaly. Bir derejik pikir berýän kelle on meseleni çözýär we ýatyp galar, rahatlaýar, kem-kemden hem köşeşýär. Bu da bolmadymy? Onu bonus 3-nji geçin. Ýagny jaňa diňdänim kelleňize ol kişi sen söýýän sözüni aýdyn. Penjeklerin aşağı düğmesi ne üçün açıp bulunluyor. Bu aslında modan bir kanun olup duruyor. Moda Angliyan Karol hem günahkardır. 7. Edward 1900 yıllarda aşağı düğmecüğünü açıp çıkıya uğraptır. Bu oğudanlığı üçün mü? Yok. On garna sığmanı üçün. Simizlikten garna sığman çekti de öňe yapılmanı uğraptır. Bu da men Karol dämi deyip aşağıdan açıp geyi uğraptır. Muňa gowsurajak bol aşağı gatlaklar aşağı düğmecüğünü açıp senen bizden sizden uğraptır. Bu moda bolupdyr ýöne. Modada esasy zat gözellik bolan üçin hem kostyumlar şoňa görä aşağı düğme has yapılmaz ýaly edip, ýagny darrak edip dizayn edilip uğrapdyr. Şu döwürde aşağı düğmeni siz yapsaňyz hem oňdan oturmaýar, sebäbi aşağı düğme açyk ýagdaýda bolmaly diýip dizayn edilen eşiklerge ýersiňiz. Muňa şu döwrüň karoly şu günüň modasyna sebäp bolupdyr diýip hem edip biler. 3 düğmeli kostyumlarda bolsa, ikinji düğme elmydamy ýapyk bolmalydyr. Aşağı düğme açyk durýar, üstündäki düğme isteseňiz üçünjüni ýapyp bilýäňiz, açan bilýäňiz. Ýöne ortagy düğme elmydamy ýapyk ýagdaýda bolmaly we aşağı düğmede elmydamy açyk ýagdaýda bolmaly. Ýagny siz karolmy ýa gentleman? Haçana çenli şeýle dowam etjek. Sen nämen bolmagyna garaşýan? Biriniň sen eliňden tutup gelmeseň durmuşyň gowlaşdyrayyn. Bagtly we rahat durmuşda ýaşarlygyna garaşýanmy? Garaşma. Bak sana döneyin. Garaşma. Öz durmuşuňa özüň eýe çyksana. Biriniň eýe çykmagyna garaşma. Hiç kim sen ýalyla. Hiç kim daşyndan görnüşýär. Şuň sen ýüzüňe gülen insan ertirseň arkaňdan seni tanıştyrar. Ýalňyz biz. Ýalňyz çözmeli. Ýalňyz bolmaly. Innem özüňe gel. Gynama şun ýaldatlar üçin özüňe.